Rubaşka, gitjek rubaşka bolmaly ýeri 65, 10 santam zapas 75 edip alýas. Öňüniň kromkasyna birinji kesýäs, soňra 3 santimden zapas goýýas. Ondan aňryga mabişini bazany gitjek. Şuny kesip aýraýyn. Şuny bara daway. 15 santim zapas goýaýyn. Birden aýlawly, çuňkly bir zat edesiň gelse, zapasly bolar ýaly. 15 santim zapas goýduk. Indi 3 santimden hemme ýerine öňüniň plankasy üçin goýup çykýas. Bitti içine. İçine dublurun gelmez, beylesine uğrayan gaty da bolup duruyor. Bundan ağrı açılış. 7 cm tutarlyk. Egin 15. Aşak 4. Bulam egin bolýar. Bu kiçiň birini goý. 24, 25, 1 cm zapas goýduk. Bulam göwsüňlik bolýar. Giňligiň näçe 90 näçe 98 bolsa. Dawa 24 ýarym 25 edeli 5 cm zapas 30. Bu kiçi zat alamzok. Gönümini etege berýäs. Nemesine şunam bara. Aý şu göwüsden bir çala 2 cm tapawut etdirdim özümiňki de arada gowy boldy. Ondan soň daraltmaly, giňeltmeli bolsa 34 edeýin, ondan galanam bolar. Hawa, ondan soňundan o etegini sazlamyz aýlaw etmez. Bakalım intak plankany zat taýynlaýas. Ine bular öňi. Ondan açylyşam bar meselem, gön açaýyn şu taýdan da 7 cm bolsa. Şunu şeýdip gytaklaýas. Şeýdip 10 etýän. Şonda darajyk bolýar. O stoýka etmeli. Stoýka. Näle stoýka baratnik? Rubaşka oňuna rubaşkasynyň kyýal dwaýnoý. Şony etýän, şoňa gaty gul açmaly, ulaşsaň sallanyp ýatýar. Ýakaň açylyşy darajyk bolmaly. Ine şeýleligine 7, şeýle gytaklygyna 10 cm. Şol ylaýyk bolýar. Darajyk. Ine, şular ýaly häzir mine mine mundan göni geçýär. Indi arkaňam içeli. 65, näçe 15 97 bolýar. Ine. Ine bulam etegini ýaňy 34 aýtdyk. 34 arkada tikim ýok. Şurada şuny alýas, zapas goýma. Açylyş 7 sm, egin 15, aşak 3, öňde 4, arkada 3. Wytyçkaň uzyn. Eginden aşak, arka öňde 25 düşdük, arkada göwsi uly bolsa 2 santim ýokaryk münmeli, göwsi kiçi bolsa 1 santim. 24 etdik. Göwüs giňligem 30 aldyk. Arkada tikin ýokluk sebäpli göni alýas. Zapas bir bir sant 2 sant goýman. Ine bulam goltugyň goýulýar. Mundan hem etegiňi aldyk, şunusyny birikdirýäs. Ine. Bulam arka bir space alynanok. Muň esasy şu kynlygy nemesi, näme? Stoýka. Baratnigi. Indi aşak demede arkasynda aşak 3 düşýär. Beýleligine de 7 sm. Ine. 3 7. Dar bolmaly açylyşy. Gysga goýulýar. Ine 3 4. Ine şey diýip ýakasyny açýar. Onuň şey şey diýip ýaňky lişni goýan 3 santimimizi dublerinler iki sap bir sapar kiçi bir sapar mule diýip epleýär ondan. Şular ýaly bolýar onuň plankasy. Indi ýakasynyň açylyşyny stoýka ýasamak üçin, stoýka weretnik ýasamak üçin indi şey diýip näçe santi açylyş şony bilýär. Şey diýýär, 21 santimetr. Indi 21 bolsa birinji stoýkany taýynlaýar. Indi şoňa indi ýarysy 1-2 santi zapas goýmaly. Ýani şu likalamyz üçin profilimiz bar. Indi 21 bolsa 23 edeliň 2 santi zapas bolýar. Indi şonuň niresine 23 gelýär. Ine 23 şulap gelýär. Ine ine. 23-den şey diýýär. Ine. Şey diýip, şundan 2 sany alaýyn bol, şu matadan dublerinlap çyk. Ine bular taýynjak stoýkaň. Ol ýene şuň üstüne de waratnik etmeli, bulam waratnik. Indi sen şuny 21 bolsa, 21 däl o. 23 edip aldyň da, indi şuny her tarapdan 1 sant şundan kiçi almaly bolýar. Ine mysal üçin men 23 alan bolsam, muny 21 almaly bolýar. Ine. Şey diýýär, 40 da, şuny indi 42 almaly. Her tarapdan 1 santijik şey mata goýuň, şey diýip, ine lişinji alýaň. 1 santi her tarapdan. Onuň ýapýan bolýan 21 bolýar, açýan 42 bolýar. Bu bolsa 46 bolýar şeýle aşagy. Ondan şuny şoň şeýdip üstüne goýýar, ony edenini görkezjek. Sen indi şu maňa şuny dublerinle. Ondan soň şundan 2 sanagyny, mundan hem 2 sanagyny alyp ber, ondan men aşagyny epläp nädip oturdyşymy görkezjek. 2 sanagy mundan aldyk. Birini nol ýarym santiden içine epledik pauçinka bilen şeýdip üstüne goýýas. A muny bolsa gyralaryny üç tarabyndan sürüp çykýas, diňe aşak tarapy açyk galýar. Indi şuny serediň. O şey gönje bir-biriniň üstüne goýýas, orta sentrini tapýas. Elim titredi. Serediň. Şuny orta sentrini tapýas. Şuny orta sentrini tapýas. Indi şuny açýas. Mana kaşa boldy. Açýas. Şuň ortasyny ýa tapdyk aýna şu görnüşi çyzygyň üstünde ikisini goýýas. Soň muň bilen ýapýas. Ine, üçüsini indi bile sürýäs şeýdip. Şu ortadan başlaýan men. Bunu bu taýda gutarýan, soň ýene ortadan başlaýan, o tarapda gutarýan. Şonda özüme aňsat görýän. Ine, üçüsini bile sürýäs. 05-den indi ýarty lapgada sürüber. Gön bärik geçip gitýär. aýlawja ýerini. Ana. Gowja diýen ütükleýär, ene şular ýalak bolýar. Muna men rugaçda oturtaýmaly bolýar. Şuny oturdyp, şuny bilýäňizmi, bir tarapyny sürüp, beýle uraýmaly, onam gorkuzar. Şular ýapjak bolýar. Bu tarapynam sen sür. Onda näme oturdyşyny görkezjek. Serediň gyzlar, şu stoýkany nädip oturtýas? Indi şu köýnegiň ine öz orta sentri bilen şu stoýkanyň orta sentrini birikdirýäs. Şu pautinkalanmadyk tarapy bilen. Neme şuny alyp beräý tapkanda. Ine. Şu taýyn birikdirýäs. Ine deňje çykýar. Başlaýan ýerine gutarýas. Ine şu sürýäs. Sürenimizden soň şeýdip içine zat edip täzeden süräýmeli. Ona bilýäňiz. Görkezem oturjakkan ýöne umuman şular ýaly bolýar. Oturdyşa maksatjyk. Şeýdip ine içine Başladyň. Serediň. Proýmany oýduk goltugyna taýyn. Ýeň oturtaýmaly. Ýeňi nädip biçmeli? Ýeňi şu egni skladkasyz bolýar, göni ýeň. Menden ýaman köp soradyňyz şu taýy. Gös-göni edilýän. Hem şony görkezdigim bolýar, hem muňkyny görkezdigim bolýar soraýanlar üçin. A bişini ýeň biçiliş şul bar-a. Şuňam biçilişini, çyzylyşyny goýaryn. Hä, ýöne şul siz nähili özüňiz şeýle biçýän bolsaňyz şo bir zat bolýar. Şul üýtgeýän zat ýok. Özüňiz uzy skladkaly ýeňiň likalasy şu. Özüňiziňkini hasap edäýiň, öz biçişiňizi. Indi birinji şuny çyzýas. Siz likalasyny şeýle özüni çyzýanam bolsaňyz, şeýdip mataň ýüzüne çyzýaňyz. Indi şundan 5 ýa 6 santimetr aşak düşýär. Bolýar. Karoçi şu näme diýilýär? Depe, tömmük ýeri bolmaly eken şu nemede skladkasyz ýerinde. Şondan aý dawaý 6 düşeli. 6 santimetr düşdüga. Şundan hem şeýdip çykyna ýitirýär. Şu zat bolmaly eken. Men şeýdip biçýän, başgalary gyzlar bilemok. Oňki dogry, meňki dogry. Haýyş etýän, ýaman ýadatýaňyz şeýdiple. Serediň, indi şu şu goltugyny ine şeýdip näçe santimetr bilýär. Sebäbi lişni zat gerek dälde. Ine 27. Düşünen, gün 27 edip alýar. Ine, 27. Bunu mindi 20 uzunluğu näçe diýipdik? 57. Onu 58 edip alaýyn. Ha, münzelden bir 5 sant edersiň de alma. Ýokary galsa, etse, karoçi nemeli, zapaslyja bolsun. 1 sant bolýar, ha? Maka, 1 sant, 2 sant bolýar, sebäp 5 sant diýen näme amma. Bir muňa ýeňiniň agzyny büzmegi zady kän bolanda, hakyky olar başda ýaly boljak bolsa diňe 2 sapar şeýdip Skladka çykyp çykartdyrýar. 57 de, bolýar 59, 2 santi zapas goýduk. Şu ýeňiň agzyndan gaty giň aljaklar. Şunam bir gaty gitse, aý daway, 16 zat alaýyn, 17 alaýyn, soň daraldaşymyz gelse daraldaýarys. Ine. Ondan düş öň tarapyndan hem şeýdip çykyp çalaja oýýas, ony häzir nemede görkezeyim. Ony häzir taýyn bolanda nähili bolýar, onam öýüňe geýeňde görkezerin şo. Şuny edip şeýdip biçeňde eliňde nähili oturýanyny. Ine şeýdip bir santijigem öň tarapyndan oýýas. Muňa-da şeýdip krestik bilen belleýäs. Ine. Bulam ýeňiň biçilişi. Indi aşagyny manžetjik etýäň ýene. Gyzlar ine taýyn bolansoň şular ýalyjak. Içi. Bulam daşy. Ine ýeňjagazy. Ýeňjagazynyň içi ine şular ýaly burlak görnenok. Arassaja bolýar. Indi knopka dakarsyň-a ýeňine. Neme? Ha, ýeňine knopkajyk dakýa. Iljeklerini dakdy, bu nemesini, ilik ýerini zat etdik. Karoçe, şular ýalyjak bolýar. Gysga köýnekliň üstünden geýseňiz, zat etseňiz, meň özüm-ä gelinem bolsam geýýän, gowy görýän. Gaty gowja materialam Lion ştaply öýtýän ýalňyşmasam. Şuny özüňiz tikseňiz, gowja akkuratnyja bolýar ine. Edil hemme hemme ýeriniň bitilişini görkezdim. Taýyn bolansoň şular ýaly. Diňe indi şuň ýeňine knopkajygyny dakaýmaly. Indi arkasam şular ýalyjak bolýar. Mankenine açyk bir hili oturýar. Geýýän açyk daýawrak bolansoň. Egnem büzmeksiz oturdylýan ýa şuny gaty köp soradyňyz nädip biçilýär onam goýdum gyzlar. Görersiňiz. Taýyn bolansoň umuman şular ýalyk bolýar.